Olar diri workadyň kampaniýasy geçen ýylyň 10 dekabrynda Türkmenistanyň prezidentine hat ýazyp, türkmen türmelerini zorlukly ýitirme edilen diýilip hataplanýan adamlaryň akbarlarynyň aýdyňlaşdyrylmagyny sorady. 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr wakasy şol wagtky prezident Saparmurat Niýazowyň janyna kast etmekdiňen şygdylýan iş bilen baglykda uzak möhletliýe ömürlük türme tutsaglygyna hökm edilen onlarça adam 17 ýyldan bäri jemgyýetden doly üzüňelikde saklanýar. Olary diri gorkanyň kampaniýasy bu tutsaglaryň 30 olaýynyň türmede ýok bolanlygyny habar berýär. Aýdylmagyna görä häzirki wagtda diri itenleriň sanyny adamlaryň bir toparynyň möhleti tamamlanyp ýa-da tamamlanyp barýar. Mysal üçin Esen Böreýewiň, İsa Garataýewiň türme möhletleri 2017-nji ýylda, Bazar Gurbanowyň türme möhleti 2018-nji ýylda, Annegelli Akmuradowyň, Mamur Ataýewiň, Konstantin Şyhmuradowyň möhletleri 2019-njy ýylda tamam boldy. Ürsem Jumayew, Saparmurat Muhammedow, Batyr Sarjayew da bolsa şu ýyl azatlyga çykmaly. Uraz Mehmet Aklemow, Öwelmurat Ýagmuradow da gelýän ýyl azatlyga çykmaly diýip beýanatda bellenýär. Kampaniýa bu tutsaglaryň haýyl etmän azatlyga goýberilmegine çagyrýar. Olar diri workanyň kampaniýasy Gulgelli Ananyýazowyň akbaryna hem üns çekýär. Onuň derhal azat edilmegine we Norwegiýada ýaşaýan başgalasyna gowuşmagyna şert töredilmegine çagyrýar. Ananyýazow noýabrçylardan tapawutlykda 1995-nji ýylyň 10-njy ýylyna Aşgabatda hökümete garşy guralan protest ýürüýüşi bilen baglykda uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edildi we soňra halkara hukuk toparlarynyň tagallasy bilen azatlyga çykyp Norwegiýadan syýasy gaçyp atalgaly. Ananyýazow Türkmenistanyň häkimet çalşandan soň Berdimuhammedowyň reforma wagdalaryna bil baglap Aşgabatda dolanyny we terhetden bir kanun geçmekde aýplanyp 11 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Azatlygyň olar hem habar berýär, onuň türme möhleti geçen ýylyň martynda dorly. Ýönül şondan soň azatlygy goýberilmegiň deregine Garabogaz şäherçesine 5 ýyllyk möhlet bilen içerki sürgüne uğratyldy.